63-nji jelese Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Elhamdülillahi vel minne dersimiz dehretden geçdi. Dehret kylyndan sonra näme etme bolýar? Dehret kylynýar umumen namaz okymadan çürim. Elbetde başga bir zatdan çürim dehret kylynýar. Indi geldi dersimiz namazy okymaklygyň tertibine. Keyfiyeti eda namaz. Namazy näpurm okymaly? Ondan şuň özüne görä men başardyma görä şuny açyklap aýtyp bereýin. Anga kimi hasy namaz bugzary. Evet namaz okuyacak bolsaň, pes berhizo beist. Turup-da näme? Dik durmaly. Haýsy bir adamdan üçin? Bir adamyňky dik durmaklygy başarýan adamdan üçin şu höküm bar. Bir adamma ýarawy ýok. Eli-aýagy döwülipdir, zada galyp biljekkä. Ol otursa tendeliň üstünde oturmaly. Ýogsa-da şo oturanjy ýerinde oturmaly. Bolmasa-da näme, şol ýatan ýerinde okymaly. Hulasa namaz haçan ynsandan sakyt bolýar? Ol wagtyky kelle gymyldamasa. Bir adam-a şeýle ýaty, kepläp ýaty, akyl-huşy jaýynda. Ýöne şu gadar gudrat ýok ki, kelläni gymyldatsyn. Kelle eger gymyldamasa, namaz ynsandan näme bolýar? Sakyt bolýar. Şoňa çenli namazy okymaly. Pes onda şo suratynda E türkmen arasynda bir zat etýärler-dä bilýäňmi? Hamana, hop indi göň alyp okyp bilenakda. Onsoň o näme etýär? Ruku edende eline iki dyzyna goýýar. Hop muny eňilýär. Soň sejde edende näme etýär? Elini şeýtmesi bar biziňkiniň. Iki elini uzadyp şeýdip sejde etýär-de. Şo dogry däl şo. Şo näme diýip, şerigatyň özi aňsatlyk bilen şeýdip gelipdir. Sen wagty oturyp turup bilmeýärsiň, Sen rukuň şeýle ýerinde dyzyny otyrsyň-da, entäjik eňilýäň, bu bol rukuň. Semiallahu limen hamide başyňy galdyrýaň, Rabbena lekel hamdu diýen aýtýaň. Ýamaşdan seždäňi bir iki sany etek indir. Subhan rabbiyel a'la diýmeli. Ýani garar-da eliňi şeýle göňde goýmaklyga. Ýa şo suratynda öňüni köpjek goýup oňa sežde etjek bolup oda galyp durmaly. Ýok, şerigat gelipdir aňsatlykdan çürim. Wagtyky şo kyýamyka farz. Şony saňa şerigat ijaza beripdir terk etmeklige, bu tada özüň köpçege sežde etjek bolup bir zatjyk oda galtdyrmaly. Rukuň entejik bolýar, seždäň-de bir azajyk etegräjik bolýar. Bu boldy ruku we sežde. Pes onda başda bir adam namaz okuyjak bolsa, awwal başdan jany sag bolsa, galypda durmaklyk gerek. We her du kefe destida be beraber her du guşet bolan kun. Onda näme etmeli? Şu eliňi şeýle aýaň barsa aýaň. Galdyrypda iki gulaň barabaryna diýipdir. Indi gulaň barabaryna barany barmadygy belli däl. Bilýäňmi? Nirde kaşy barabarmyka, etekmika, göňmika? Hom Hanefi mezhebi ulamalar bir ýol oýnapdyrlar. Näme diýipdirler? Şi başam barmagyňy diýipdirler, gulaň ýumşajygyna degir diýipdirler. Ohm näme bolýar bilýäňmi? Bir ýolla, bir ýogsam hadysda barmagyňa gulaň ujuna degirmeli diýen gürrüň ýok. Pygamber Hudaýsalam Şey Allahu Ekber diýip tekbir tahrimen aýdanda üç tane hadis gelipdir diýip Pygamber Hudaýsalamdan. Biri bar şanaň barabaryna. Biri bar şeýle gulaň barabaryna. Biri bar gulaň ýumşagynyň barabaryna. O Hanefi mezhepde näme etýärler? Mümkin bolsa şu hadisiň hemmesini emel etýärler. O zaman wagty bir adam şeýle gulagynyň ýumşadygyny degirse, şu üç hadise de bileje amal bolýar diýýär. O zaman şu taýdan sada aýdylan gürrüň iki eliňi evet iki gulaň barabaryna diýipdir, belli däl daha. Oňam şodan sadaja iner eken. Başam barmagyň şeýle, gulaň ýumşadygyna Allahu Ekber diýýärkäm näme etýärdiň? Şonda durmaklyk gerek. Hop, eliňi galdyrdyň gulaň barabaryna. Derhal ki niýet kunendi edaýy namaz hesti diýip. Niýetiň-de bolmaly-da sen namaz okuyjak diýip. Niýet bolanda bar ahim şu suratynda ne yapalım niýet etmeli bilýäňmi? Niýet edileňde türkmençilikde diliň bilen aýdylýar. Ýürekdeki şo bilen öz näme etýär? Ugurdaş bolýar. Äsli niýet sünnetde ýürek bilen bolmaly. Soram fukahalar zatlar gyflat zat milletde köpelipdir. Şo suratynda ohm näme diýipdir? Dili bilen aýtsyn diýipdir. Ta lagal Diline gelýän zat ýüregine gelmekine sebäp bolsun diýipdir. Şo bak gaýgylar zatlar köpeligli, iman zeýiflenigli, namaz okaýany bilen düşünmän okaýar. Kän gaýgylar bar. O zaman şo lagal diline alsyn ki ýüregine de bar düşer ýarak diýipdir. Ýok, esli sünnet näme? Sen şo barýan ikindi okamaklyga bir özüň ýa ymamyňy yzyny üýjek. Ýürekden niýet etýäň, men şo ymama üýýän, diliňi hiç zat alaňak. Ýa ikindi derge parzyny. Allahu ekber diýip duran boldy. Emma sen şony sadaja niýet kyldym, okaýan men ikindi namazyň Dört rekat farz namazyny alym Käbä ýüzüm kula gullugym Taňryga üýdüm şadyr ymamga. Eger ymama üýmeli bolsaň, ýok hamda näme? Halsa lillahi taala Allahu ekber diýip durmaklyk, diliň bilen ýüregi bile etmeklik şu beter gowy. Bir adam serfen özüne e, ynamy bolupdy, ýürekden niýet etse-de, bu da kifaýet etýär ýani. Şu suratynda derhal ki niýet kunendi adaýy namaz hesti. Şo niýet bolmasa bar ahyr niýet farzyň biri. Namazda 12 däne farz bar, şoň biri hem niýet etmeklik. Niýetiň bolmasa namaz bolmaýar. Olam şo daýy sen şo ymamyň yzynda dursaň, ymama üýän diýip niýet etmeseň, seň namazyň bolmaýar, şo sen ymamy üýäpdirsiň. Elbetde bäzem bar hem ştada. bir partiýabazy etjek bolýar bäzen. Näme etýärler bilýäňmi? Bir ymam başga millet bilen urşupdyr. Muktady bu üç-dört sany bilen urşupdyr bilýäňmi? Näme diýýär? Gelip meň öýümde üýmesin, men oňa niýet etmeýän diýýär-de. Bilýäňmi? O ymamyň o niýet etmeklik aslynda gerek däl. Ymam ymam ýagny karar däl ki niýet etsin men şulara ymam bolýan diýip. Mustahap niýet etse etsin, etmese etmesin. Ymam niýet etse Allahu ekber diýip durandan soňra yzyna her kim üýjek bolsa üýämaly. Ymam sen niýet etdi, niýet etmedi. Bu zatlar degişikli gürrüň däl diýen namazy. Hop, sepes buguý Allahu ekber diýip dur. Sen şeýle eliň hareket edýärsiň we-de eliňde şeýle barmaklaryny şeýle açmaýarsyň. Ýa eliň beýläni ofagy tutmaýarsyň, bilýäňmi? Ýa şu dogrusynda eliň ýummaýarsyň. Sadaja nä halda atdy, kef rubury gyble. Şuny saf etmek gerek ýa ine şu çelpenç dereje Allahu ekber diýip näme etýärsiň? Angah desti rast edra ber balay desti çepet der ziri nafy hyşmeni. Eliňi nirden göbeň aşagyna goýýarsyň bilýäň? Şu Allahu ekber durýarsyň, eliňi kemez kem sen şi inäli kem başam barmagyň etjagazy bar, şu göbeň üstünde dursun. Eliň nirde durmaly? Göbeň Eteginde durmaklyk ýaly. Bäzende sen şu wagt jamada görünýär-de, görseň malahym eliň göbegiň üstünde goýmaly, göbegiň eteginde şoňa dawat tutup ýerle. Haliki ikisinde-de hadys sahih bar. Her ymam birini tutupdyr. Sen hem şu näme etmeli? Hanefi mezhebe görä bolmaly. Sen mezhebiňe görä bol. Mezhep saňa bir ýol, ki malahym her kese nakes bilan nisbet malahym her gün saňa bir form namaz okaýtmasyn-da. Seň aňryňda Ymam Azam rahmetullahi aleyh we şägirtleri we ulakan ymamlar bar. Şolar-da bar ahyr Fatymada Şafii rahmetullahi mezhebinde göbegiň depesinde goýulýar-da. Ymam Şafii şony terjih beripdir. Şo-da diýmäpdir ki, göbegiň eteginde goýsaň bolýar diýmäpdir şo. Şu dogry diýipdir şo özünikä bilýäň. Ymam Şafii rahmetullahi hakynda e, namazynda ämin gaty aýdylýar. Oňa-da hadis bar-da. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh ýuwaş aýdan ýuwaş aýtdyn, gaty aýdan gaty aýdan diýmäpdir şo-da. Gaty aýtmaly diýipdir. Şonuň ijtihady şo bolupdyr bilýärsiňmi? Şu suratynda bir mezhepde durmaklyk bize beter gerekli, ta ki näme biz her kime etimat edip başarmaýar diýanatymyzda. Diýanatda sen marahym bir aňyrda emorda etimat adamlara etimat etmeli. Şu wagtda şu bu unwany fykh seň öňünde du, şu 1400 ýyl Hanefi mezhebiň ulamanyň çeken zähmetçi, hemin türi gelen zat däl. Aňyrda arka bar bilýärsiňmi? Şu arka etimat etmeklik näme bolýar? Ynsany lagzişden saklaýar. Hop, äsli mowzudan çykmaýly. Eliň göbegiň aşagyna goýmaly. Biderek beden bala tekbir tährimi. Ýani wada eliň göbegiň aşagyna goýma haçan şybarahym ýaňky tekbir tährimen aýtdyň ony Allahu ekber diýdiň. Derrew çykanam eliňi göbegiň aşagyna goýmaly. Näme diýjek bolýar wada hem kim turup bolmaýar dur beni bolhamrak wada şeýtýärler men turýan ekem. Durmak kyn bolup tada daran diýen wada şeýtýärler. Şeýtýär wada Allahu ekber diýýär şeýtýär şeýtýärler hem şeýle şeýle. Düşäňmi diýen zadymy? Şu dogry däl ýöne. Ne dogry agam, muşkil ýok goýdursyn. Tekbir tälimi aýdylanda şeýle Allahu ekber diýip şeýle elini şeýle etek sallaýar. Osam şeýtýärler, şu dogry däl. Şu sada şoňa işaret etýär wada. Allahu ekber diýdiňmi, bidereň bedombaly tekbir tehrime sen şu eliň göbegiň aşagyna goýmaly ýani. Ýa türkmençilikde näme edilýär? Allahu ekber diýýär, geýimini şeýle Bir-birine ýaňagynam iki elini degirýär, bilýän, şu-da dogry däl. Şol namazda iki eliň bilen bir iş etmelilerden. Namazda käwagtda biriniň böregi gaçýar-da, welin ki sen şony bir eliň bilen alyp kelläňe-de goýsaň-da dogry däl. Şol umuman börük selle iki el bilen goýulýan zatda, şeýdämi? Şu suratynda şu-da dogry däl. Hop, tekbir tärimany aýtdyň, Allahu ekber diýdiň, çalamjak eliň göbegiň aşagyna goýýaň. Sepas namaza eftetah kun ýani şuru kun bakanda ne? Subhaneke Allahumma Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke esmuke we taala cedduke we la ilaha gaýruk diýip sen şuny awal Subhaneke bilen başlaýarsyň. Bu bir has bir mowzu bar. O da näme? Namaz üçin okymaklyk bilýän. Türkmen iliň ýüzden 99-sy illa maşallah belanysy şu nygmatdan mahrum biz. Namazy düşünip okymaklyk bize gerekli. Namazy düşünip okyjak bolsaň, aparatda meň bir puşam bar, Maani namaz diýip, özi türkmençedir. Şu zat terjime 22 bölek, 23 bölek gürrüň bolsun. Şu kamylan şu zady açyklanyp bir suratynda geligli. Eger ehýanan namazyň manysy gerek-de bolsa, sadece ýazgysy gerek-de bolsa, o da meň ýanymda bar, fezai mejazi gerek bolsa, İnşallah men size ibererin. Allah hepimize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.